Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 29-njy awgusty hepdeniň tişenbe güni eferde habarlar gündeligi gepleşigimiziň esasy bölügine başlamadan odal täzeliklerden lan olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi watan şedýärim. Atom energetiki boýunça halkara agentligi Gazagstanyň hökümeti we ýadro howpuny azaltmak boýunça inisiatiwa atly agentlik bilen bilelikde Günorta Gazagstanda az baýlaşdyrylan uran üçin täze bank goruny döredýärler. Oskemen şäherinde açylýan $150 million detxanyň açylyş dabarasy 29-njy awgustda geçirilýär. Bank ýadro energetikasyna maý ýatyrýan ýurtlary parahatçylyk maksatlary üçin ulanıljak ýangyç bilen öpçün eder we olaryň baýlaşdyrma üçin öz obýektleriniň döredilmegine çykdyjy etmezligini hem global tewekkelçilikleri artdyrmazlygyny gazanar diýilip Düýbi Birleşen Ştatlarda ýerleşýän ýadro howpuny azaltmak boýunça agentlik maglumatynda aýdylýar. Beýanata görä Atom energetiki boýunça halkara agentligi tarapyndan dolandyryljak bank şoňa meňzeş ilkinji bolar we hiç bir aýra ýurda gözegçilik edip bilmez. Bu ýangyç gorunda ýadro ýangyjy döretme üçin zerur bolan 90 tonna möçberinde az baýlaşdyrylan uran saklanlar. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump we Ýaponiýanyň premier ministri Shinzo Abe Pxenýanyň 29-njy awgustda 2009-njy ýyldan beri ilkinji Ýaponiýa tarap ballistik raketasyny atmagynyň ideýany Demirgazy Koreýa basyşyny güýçlendirmek barada ulalaşdylar diýip AB'niň edarasy aýtdy. Olaryň biziň ýurdumyzyň üstünden ballistik raketasyny atmagy bilen bagly gahar dörediji hereketi öňgörüli eşidilmedik çynlakaýdyr we regional parahatçylygyna hem howpsuzlygyna uly zeper ýetirýär diýip AB Tokyoda aýtdy. We ýaňy ýakynda Pxenýanyň ballistik tynaglaryny geçirmegi sebäpli Demirgazy Koreýa garşy täze berk sanksiýalary giriden Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk geňeşiniň gyssagly maslahatynyň geçirilmegine çagyryş etdi. Ýaponiýanyň resmileri Ýaponiýanyň Demirgazy gadasy Hokkaido tarap atylan raketanyň zeper ýetirmänligini aýtdylar. Birleşen Ştatlaryň birleşdirilen harby ýolbaşçylygynyň başlygy Günorta Koreýaly kärdešleri bilen ulalaşýanlygyny aýdyp ýaranlaryň Pxenýana berk jogap bermelidigini we munyň harby çäreleri öz içine almalydygyny aýtdy. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'yň ýuristi Trump guramasynyň Moskwada bina gurmak barada gepleşik geçirenligini we munyň 2015-nji ýyly hem 2016-njy ýylyň aýagynda prezidentlige dalaş etmek kampaniýasynyň dowam eden wagtyna gabat gelenligini Kongressiň derňewçilerine beren hatabatynda aýtdy diýip Birleşen Ştatlaryň mediasy 28-nji awgustda habar berdi. Agdalan döwürde Trump guramasynyň geňeşçisi bolan ýurist Michael Cohen'ň wekiller öýüniň aňtaw komitetine beren hatabatynda ma'lum etmegine görä gepleşikler niýet haty derejesinde galypdyr, emma dürli biznes sebäplerden ýatyrylypdyr. Bu arada Associated Press, New York Times, ABC News we beýleki media guramalary tarapyndan habar berildi. Owganistanyň resmiýetleri Kabulyň merkezinde bolan partlamanyň bankyň binasyna zarba uranlygyny we azyndan 5 adamyň ölümine sebäp bolanlygyny habar berdiler. İçeri işler ministrliginiň metbuat wekili Najib Danish partlamanyň 29-njy awgustda Kabul bankyň bölüminiň gerilgesinde ýüze çokanlygyny habar berdi. Bank Birleşen Ştatlaryň Kabuldaky elçihanasynyň golanynda ýerleşýär. Partlama howpsuzlyk güýçleriniň ençe meýişgäriniň Remezan bayramçylygynyň öňü ýerinde öz aýlyklaryny almak üçin banka jemlenen wagtynda boldy diýip ministrligiň resmiýetine salgylanyp habar berilýär. Kabulyň polisiýasynyň müdiri Başir Mujahid janynyň geçen hüjümçiniň amal aşyran partlamasynda adından 5 adamyň wepat bolanlygyny we 8 adamyň yaralananlygyny habar berdi. Birleşen Ştatlaryň Owganistan boýunça täze strategiýasynyň ma'lum edilmeginiň ideýanyna gabat gelen bu partlamanyň jogapkärçiligini Taliban öz üstüne aldy. Özbekistanyň öňkü prezidenti Islom Kerimowyň kiçi gyzy Lola Karimova-Tyllaýewa Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet boýunça UNESCO guramasynda Özbekistanyň elçisi wezipesinde 9 ýyl işlänenden soň çekilýänligini aýtdy. 28-nji awgustda Samarkandda geçirilen halkara konferensiýasynda eden çykyşynda 39 ýaşly Tyllaýewa özüniň maşgalatyna öz şahsy maksatlaryna we Islom Kerimowyň fondunyň programmalarynyň durmuşa geçirilmegine ünsü gönükdirmek isleýänligini ma'lum etdi. Özbekistanyň öňkü prezidentiniň gyzynyň bu karary Islom Kerimowyň ýogulmagyndan 1 ýyl geçen soň eglan edildi. Öňkü kommunist ýolbaşçysy Kerimow ýurdy 27 ýylyň dowamynda dolandyrdy we ýurtda başga pikirdäkilere basyş görkezdi. Onuň uly gyzy 45 ýaşly Gulnara Kerimowa öz wagtynda moda dizayneri, pop aýdymçy we Birleşen Milletler Guramasynyň Ženewadaky agentliklerinde ilçi bolup işläpdi. Ol häzirki wagtda türmede saklanýar.
Hormatly radio dinleyijileri, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizde başlaýarys. Efirde siz bilen men Sehra. Türkmenistanyň döwlet idaralarynda Aziýa oýunlarynyň sport ýarışlaryna baryp, olara ýygyderli tomoşa etjek jankyýerleri saýlap seçmek çäreleri geçirilýär diýip Kronika Türkmenistan neşri habar berýär. Neşriň 28-nji awgustda beren maglumatyna görä, saýlanan adamlaryň pasportlary talap edilýär we pasportdaky maglumatlara laýyklykda adamyň şahsiýetini tanıtmaga niýetlenen döşüňe dakylýan ýörite belgi taýýarlanylýar. Emma castingda ýa-da saýlap seçmek çäresinden diňe pasportyny tawşyryp geçip bolmaýar. Munuň bilen birlikde adamlar özleriniň üç arkasy baradaky maglumatlary hem tawşyrmaly bolýarlar. Öz maşgalasynda ynamsyz adamlar bolan raýatlar destine bu sanawdan çykarylýar diýip neşir öz ýurt içindäki çeşmelerine salgylanyp ýazýar. Bu maglumata Adatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleri hem tassyklap, ýurdun käbir ministrlikleriniň Aziýa oýunlaryna jankyýer diýilip saýlanan adamlaryň ilki üç arkasy baradaky maglumatlaryny barlaýandygyny, soňra döşüňe dakylýan ýörite belgileriň taýýarlanýandygyny aýdýarlar. Buların ählisi Aziýa oýunlarynyň açylyş dawaralaryny jankyýerleri saýlap seçmek çärelerini giýirişlerinden soň başlanmaly. Saýlap seçmek çärelerini adat raýatlaryň açylyş dawaralaryny biletleri satyn almaýanlygy sebäpli giýirişildi. Köp adam transport çäklendirmeleri sebäpli sport ýarşylaryna barmak islemeýärler. Sebäbi piýada gitmek üçin stadion gaty uzakda ýerleşýär. Diýip Adatlygyň söhbetdeşi gurrun berdi. Mundan başol Aşgabat şäheriniň etraplary bölünendigine ünsü çekip, bu etraplaryň her birine değişli döwlet işärleriniň ýörite kesitlenen reňkdäki köýnekleri giýmelidigini hem sözüniň üstüne goşdy. Her bir edaranyň öz reňki bar. Şeýle-de aýal gyzlaryň ählisine ähtiýaç üçin şol bir reňkde ýene bir köýnegiň bolmalydygy buýrulypdy. Diýip Adatlygyň söhbetdeşi aýtdy. Adatlyk radiosynyň ýurt içindäki ýeni bir çeşmesi döwlet işärleriniň we ýokary kujaýlarynyň studentleriniň ençemesine salgylanyp, Aziýa oýunlarynyň dürli sport ýarışlaryna jankyýerlik etmeli diýilip kesitlenen adamlaryň sport eşiklerini öz hasabyna almalydygyny, munuň üçin olaryň her biriniň 500-800 manat aralygynda pul çykdagysyny etmelidigini aýdýar. Ýere gelende ýatlasak, Türkmenistanda döwlet derejesine geçirilýän çärelere raýatlaryň saýlanyp seçilmegi, saýlanan adamlaryň üç arkasy baradaky maglumatlary ýygnamak çäresi öňkü prezident Saparmurat Niýazowyň döwründen başlanyp, häzirki prezident Gurbanly Berdimuhammedowyň döwründe hem belli bir derejede dowam etdirilýär. Şu ýylyň mart aýynda prezidentiň Lewap welaýatyna etjek saparynyň öňýände Berdimuhammedowy garşy almak çäresine gatnaşjak mektep okuwçylarynyň ençemesinden üç arkasy baradaky resmi namanyň talap edilendigi aýdylypdy. Türkmenistanda raýatlardan öz maşgala agzalary barada jekmejek maglumat sorulmagy bilen bagly dürli garaýşlar bolup, Adatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolan käbir raýatlar bu düzgüniň raýatlary döwlet tarapyndan kontrollyk astyna almak maksady bilen girdilendigini aýdýarlar. Sözümiziň ahirine bellesek, Adatlyk radiosyna ýokarda gurrun edilýän ýagdaýlar dogrusunda Aşgabatyň şäher we etrap häkimliklerinden haýsydyr bir kommentari almak başartmady. Bu barada Türkmenistanyň resmi media serişdelerinde hem häzirlikçe ilat köpçüligine maglumat berilmeýär. Öz sebetinizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email bergisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email bergisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýärin.
Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlary paýtaçylyk hakynda kanunyň taslamasyna ara alyp maslahatlaşyp, ony bir agzdan kabul etdiler. 26 awgustda mejlisiň 5-nji çağrylşynyň 22-nji maslahaty geçirilip, ony deputatlaryň bu kanunyň taslamasyny maslahatlaşmak bilen ýurdun owa senat toplumyny mundan beýlekde ösürmek boýunça möhüm wezipelere üns berendigi aýdylýar. Resmi metbuatda bu kanunçylyk taslamasynyň Türkmenistanda paýtaçylygyň hukuk, ykdysady we guramaçylyk esaslaryny kesgitleýändigi hemde paýtanyň paýta önümleriniň dolanşygy bilen baglanyşykly gatnaşyklary gadalaşdyrýandygy aýdylýar. Emma habarda gurrun edilýän kesgitleýiji esaslaryň we gatnaşyklaryň jekmejekleri aýdyňlaşdyrylmaýar. Şol bir wagtda bu kanunda Türkmenistanda paýta ýygymy döwründe resmi derejede tasdiklanmaýan, emma inkar hem edilmeýän mejburi zähmet we çağı zähmeti şeýlede dünýäniň iri halkara söwda brendleriniň türkmen paýtasyndan ýüze wurjegini duýdurmak ýaly problemalaryň çözgütleriniň göz öňünde tutulup tutulmaýandygy hem nämälim bolmagynda galýar. Mälim bolşýaly soňky ýyllarda Türkmenistan halkara guramalarynyň ençemesi tarapyndan paýta ýygymy döwründe mejburi zähmet güýjünden we çağı zähmetinden peýdalanmakda tanqid edilýär. 2016-njy ýylyň noýabr aýynda ýurdun Mary we Lewap vilayetlerinde paýtany daýhanlar bilen birlikde döwlet edaralarynyň işgärleriniň şol sanda muallimleriň, lukmanlaryň ýygýandygy habar berildi. Şonu döwlet işgärleri özleriniň paýta ýygymyna mejburi çekilýändiklerini, paýta ýygmak islemedikleriň öz ýerine hakyna adam tutmaly bolýandygyny aýdypdylar. Bu wakadan bir aý çemesi soň Daşow vilayetinde sentyabr aýyna başlanan paýta ýygymynyň gyşyň sowuk günlerinde, ýagny dekabrda hem dowam edýändigini we oňa hakyna tutulan adamlar bilen bir hatarda çağlaryň hem çekilýändigini Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleri habar beripdi. Türkmenistanda mekdep okuwçylarynyň paýta ýygymyna çekilmegi resmi taýdan gadagyn edilýär. 2005-nji ýylda ýurdun öňkü prezidenti Saparmurat Niýazowyň ýürite permany bilen paýta ýygymynda çağı zähmetini ulanmak gadagyn edilipdi. 2007-nji ýylda Türkmenistanyň häzirki prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow hem mekdep okuwçylarynyň paýta ýygymyna çekilmegine gadagynçylyk girdi. Emma bu gadagynçylyga garamazdan Türkmenistanda paýta ýygymy döwründe çağı zähmetinden peýdalanmagyň dowam edýändigi habar berilýär. 2016-njy ýylyň maý aýynda Adidas, Esprit ýaly dünýäniň belli söwda brendleriniň, sermaýaçylaryň, biznes jemgyýetleriniň, kärdeşler arkalaşyklarynyň we adam hukuklaryny goraýjy toparlaryň 60 çemesi wekili Türkmenistanyň gowaça meýdanlarynda mejburi zähmete ýol berilýändigine aladalanma bildirip, Türkmenistanyň prezidentiniň adyna ýollan ýürite hatynda bu mesele üns bermegi talap edipdi. Şol aýyň dowamında öý goşlaryny we hojalyk esbaplaryny öndürýän we satýan Dünýä belli 2 kompaniýasy Türkmenistanda paýta ýygymy döwründe mejburi zähmet we adam hukuklarynyň depelenmegi bilen bagly ýagdaýlar ýüze çyksa, türkmen paýtasyndan ýüze wurjekdigini aýdypdy. 2016-njy ýylyň fevral aýynda Şweýçýanyň Egneşik Lomay Söwda Halkara H&M kompaniýasy Türkmenistandan paýta satyn almagyny duruzdy. Kompaniýanyň ýaýradan beýanatynda bellenmegine görä, muňa Türkmenistanda paýta ýetişdirilende çağı zähmetiniň ulanylmagy sebäp bolupdyr. Türkmenistan dünýä derejesinde paýta çyg malyny eksport edýän esasy ýurtlaryň arasynda 9-njy ýerde durýar. Türkmen paýtasy Orsiýete, Hytaýa, Günorta Koreýa, Türkiýe, Beýik Britaniýa we ýene bir näçe ýurda eksport edilýär. Öz sewitinizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Täze awtobuslarda ýolugçylar üçin aýratyn amatlyklar göze iýilmeýär. Aşgabatyň köçelerinde soňky 2-3 hepdäniň dowamyny täze awtobuslar, täze taksiler ýolugçylary hyzmat edip başlasa-da, olarda sowudyjylaryň işlemeýändigini aýdýarlar. Aşgabatly ýaşaýjy 58 ýaşly pensionerini Gözel Daýdanyň sözüne görä, şu ýylyň sentyabr aýynyň 17-nde Aşgabatda başlanjak 5-nji Aziýa oýunlary münasibetli mehmanlara hyzmat etmek üçin Günorta Koreýadan satyn alynan 200-den gowrak Hyundai kysymly täze awtobuslaryň bir näçesi ulanışa goýurilipdir.
Olaryň näçesiniň liniýa çykandygy barada takik maglumat berilmese-de, olary 29-lik, 38-lik, 57-nji liniýalarda kän görse bolýar. Emma Aşgabatyň ýolugçy autotransport kärhanasynyň bazasyna olaryň ýene-de ýüzlerçesiniň üstü örtülgi duranlygyny hem gözel daýda sözüne goşýar. Ozal ýaýran maglumaty görä, Aziýa oýunlary mahalyny geljek mehmanlary hyzmat etmeli täze awtobuslaryň sowadyjy awtobuslardy aýdylýan bolsa-da, häzirki liniýa çykarylan awtobuslarda sowadyjylaryň ýokdugyny ýolugçylar aýdýarlar. Täze awtobuslar daşynyň göräýmäge ütgeşgürek ýaly bolsa-da, olarda ýolugçylar üçin aýrytyn amatlyk göze ilmeýär. Uzalky adaty awtobuslarda bolşýaly ıssy günlerde penjereleri açyk goýup, ýüzüňi ýalyny tutup oturmaly diýip gözel daýdaýdýar. Täze awtobusyň oturuşlary hem uzalkylara garanyna amatsyz. Uzalky awtobuslarda oturuşlar bir hatar goýulyp, adamlaryň dik durmagyny, minut düşenlerine hereket etmekleri üçin aralykda boş ýer köprek bolup, olar amatlydy. Häzirki täze awtobuslarda bolsa oturuşlaryň 2 adyma niýetlenip, ýolugçylaryň eski ornlara geçmegine kynçylyk döredýändigini ýaşaýjylar ünsü çekýärler. Täze awtobuslaryň ulanışa goý berilmegi bilen Aşgabatlylaryň awtobus gatnawlarynyň kösençlikleriň azalmaýanlygyny aýdýarlar. 13-lik, 32-lik, 22-lik, 17-lik, 11-lik ýaly belgili awtobuslar liniýalarda uzalkylarynyň seýrekledi diýip ýolugçylar nägile bolýarlar. Şol wagtda da Aşgabatda bar bolan Yeketek Hyundai merkeziniň gapysyna bejerge garaşyp duran awtobuslaryň köpdügini ýaşaýjylar aýdýarlar. Gepleýär Azatlyk radiosy. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosy türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazylaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar ünlüligi gepleşigimizi Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkiýede tutulan Islam döwletiniň agzalarynyň arasynda türkmenleriň hem adagdalýar. İstanbul polisiniň terrorçylyga garşy görüş bölüminiň Islam döwleti atly ýaragly toparyň agzalaryna garşy soňky bir ýylyň dowamyna geçiren operasiýalaryna güman edilýän 648 adamyň ele salynanlygy habar berilýär. Polisiň medbuat habarnamasynda olaryň arasyndaky türkmen raýatlardan 2 sansynyň hem adagdalýar. Türkiýanyň meclisinden hökümetdäki we oppozisiýadaky partiýalaryna, şol sanly tanyman şahsiýetlerinden mescitlerine çenli dürli ýerlere hüjüm gurnamaga taýýarlanýan Islam döwleti bilen ilteşikli diýip güman edilýän 282 adam ol ýaragly toparyň gizlin ara gatnaşy üçin ulanýan TrueCrypt adly programmasynyň paş edilmegi bilen iş üstünde tutsak edildi. Türkiýanyň Milliýet gazetinden çykan habarda aýdylyşyna görä, İstanbul polisiniň terrorçylyga garşy görüş bölümi 2016-njy ýylyň 15-nji awgustundan 2017-nji ýylyň 15-nji awgustuna çenli Türkiýede Islam döwleti toparynyň agzalaryna garşy jemi 117 sany operasiýa gurnapdyr. Polis habarnamasyndan berilýän bir näçe mysallaryň birini aýdylyşyna görä, 2016-njy ýylyň 15-nji dekabryna İstanbulyň Esenler etrapçasyndaky şäherara awtobus terminalyna gurnulan operasiýada bolsa, Islam döwleti toparyna agzady güman edilýän 2 sany türkmen sanly raýat Konya şäherinden ýiberilen tapançalary alanmakaly howpsuzlyk işgärleri tarapyndan ele salynıpdyr. Şol 2 türkmen sanly güman edilýäniň tutulan operasiýasy ondan 2 hepde soň İstanbuldaky Reyna adly giýjeki kluba hüjüm eden Abdulkadir Maşaripowyň 2017-nji ýylyň 15-nji ýanwarda ele salynmagyna kömek edipdir. Türk mediasynda mundan olam ençemegedek Türkiýede Islam döwleti ýaragly toparyna agzady güman edilip saklanan türkmen sanly raýatlary barasynda habarlar ýaýrapdy. Şol habarlaryň birinde İstanbulda Islam döwleti toparynyň janyndan geçen bomboçysy dugy güman edilýän Türkmenistanyň we Özbegistanyň raýatlary Azerbaýjanyň hem Täjikistanyň ýaranlary bilen olaryň beren maglumatlary esasynda İstanbulyň Sultanbeyli diýen ýerine gurnulan operasiýada Irakdaky we Siriýadaky Islam döwleti toparlarynyň
tutoparynyň hatarına söwüşmäge gitmek üçin taýýarlanýanlygy aýdylan Türkmenistanyň, Azerbaýjanyň, Özbegistanyň we Täjikistanyň raýatlarynyň ibarat bolan jemi 36 sana daşary urtlugynyň tutsak edilenligi bellenipdi. Şonuň ýaly Türkiýanyň Bursa şäherine İslam döwleti topar bilen gatnaşykda güman edilýänlere garşy şu ýylyň 5-nji we 6-njy fevralyna gurulan operasiýalarda Türkmenistanyň, Russiýanyň, Azerbaýjan bilen Siriýanyň raýatlarynyň ibarat bolan 105 sany daşary urtly raýat hem ele salynıpdy. Şol wagtyň özünde Türkmenistanyň günorta günüň ornuny İslam döwleti toparynyň söwüşçüleri diýilip güman edilýän 4 adam saklandy. Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň Goranmak ministrliginiň çeşmesiniň gurrun bermegine görä 4 şüpheli Ahal vilayatynyň Kak etrawynyň territoriýasyna ele salyndy. Şeýlede adynyň anonim galmagy şerti bilen söhbetdeş bolan çeşmeniň tasdiklamagyna görä söwüşçü diýilip güman edilýänleriň 4'ü Türkmenistanyň raýaty bolup, olar Siriýada we Irakda İslam döwleti toparynyň hataryna söwüşipdirler. Şeýlede iýun aýynyň ortalaryna Azatlyk radiosy Türkmenistanyň güç edaralarynyň çeşmelerine salgylanyp, ýurduň territoriýasyna İslam döwletiniň teraktlaryna maksus hüjümleriň gurnulaymagynyň ähtimally baradaky maglumatlary daşary urt hökümetiniň türkmen häkimetlerine berenini aýan edipdi. Azatlyk çeşmesiniň sözlerine görä, şonu İslam döwleti topary bilen ilteşigi bolmakda güman edilen 4 raýatyň Türkiýeden ekstradisiýa edilenini aýdypdy. Sözü jemläp aýtsak, ähli synanşyklara garamazdan Türkiýedäki operasiýalarda ele salynýan Türkmenistan raýatlarynyň ykballary hakynda degişli türk we türkmen taraplardan nähilidir bir maglumat ýa-da kommentariýa almak Azatlyk radiosyna başartmaýar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepliyar Azatlyk Radiosu. Men Aras Perviş, biz programmamyzy dewam etdirýäris. 2015-nji ýylda şeýle hem 2016-njy ýylyň başlaryna Trumpyň prezidentlik ugruna kampaniýa alyp barýan mahaly, onuň guramasy Moskwada Trump diňini gurmak barada gepleşip geçiripdir. Muny kongresiň derňewçilerine beren hasabatyny paş eden Amerikan mediasynyň habar bermegine görä Trumpyň adwokaty. Şol wagtda Trump kampaniýasynyň baş geňeşçisi bolan adwokat Michael Cohen'in Wekiller Palatasynyň Aňtaw komitetine beren 2 sahypalyk hasabatyny aýtmagyna görä, bu iş niýet derejesine ýeten soň türli sewda sebeplerinden ötürü goýbolsun edilipdir. Mediada Cohen'in hasabatda aýdanlaryna sallanlyp, Moskwada Trump diňini gurmak baradaky gepleşikleriň Trumpyň prezidentlik kampaniýasy bilen ilteşiginiň ýokdugy aýdylýar. Ýöne Cohen bu niýet barada Trumpy 3 wedek habarly edipdir. Trump hem 2015-nji ýylyň oktýabryna mehmanxana toplumyny gurmak maksatlarynyň bardygy hakda bir hata kol çekipdir. Medianın habarına Cohen'in orsiýetli dellal Felix Sater'in maslagaty boýunça Prezident Vladimir Putin'in sözçüsi Dmitri Peskov'a e-maili berip, bu mesele barada ondan kömek sorandygy aýdylýar. Wekiller Palatasynyň Aňtaw komiteti 2016-njy ýylda geçen prezident saýlawlaryna orsiýetin garşyp-garşmandygyny, şeýlem orsiýet bilen Trump kampaniýasynyň arasynda sağlaşyk bolup bolmandygyny barlayan kongrese degişli komissiýalaryň biri. Trumpyň guramasy Cohen'in hasabaty baradaky habarlara jogap berip, Moskwada Trump diňini gurmak baradaky ýerine ýetirilmegi hökmany bolmadyk niýet hakda 2015-nji ýylyň oktýabryna Moskwanyň Expert Investment kampaniýasy bilen bir dokumente gol çekilendigini tasdiklady. Kampaniýanyň aýtmagyna görä, uly öňe gidişlik bolmansaň bu iş goýbolsun edilipdir. Trump diňiniň Moskwada gurulmagy baradaky niýet hakda ilkinji bolup 27-nji awgustda habar beren Washington Post gazetesi boldy. New York Times gazetesi 28-nji awgustda ilki Sater hakda maglumat berdi. Ol bir e-maille bina alalaşygy Trumpyň saýlanmagyna kömek eder diýip öňüpdir. Sater Cohen'e beren e-mailine biziň oglanymy Birleşik Ştatlaryň prezidenti bolar. Biz muny gurnarys, muny satyn almak üçin Putin'in toporundan ähli zady alaryn. Bu prosesi ýola goýar diýip ýazypdyr.
Orsiýete ekran satar Trump Tower'ny maliýeleşdirmek hakda VTB Bank bilen alalaşandygyny aýdypdyr. Bu bank bolsa Moskwanyň Ukrainadaky agressiýasy sebäpli Amerika tarapyndan sanksiýa giýdilen guramalaryň biri. Kohen Wekiller Palatasynyň komitetine beren 2 sahypalyk hatabatyna satar teklip edenden soňra Peskow'a e-mail iýerendigini aýdýar. Gepler Adatlyk Radiosy. Eferde habarlar gündeligi programmamyz. Men Şaýmerdan Gulmurady Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Türkmenistan bilen çäkleşýän vilayatlarynda howpsuzlyk şertleri gün saýyn ýaramadlaşýar. Faryab we Jowzan vilayatynyň etraplarynyň aglabasynda jeňçiler bilen Erbeki adly yerli ýaraglaryň arasynda söwüş bar. Birleşen Milletler Guramasynyň ýaradan hasabatyndan belli bolşuna görä, Demirgazyk Awganystanda bir hepdeniň dowamında 10.000 tuwerege asuda ilat uruş sebäpli öz üý jaýyny terk etmäge mejbur bolupdyr. Jowzan vilayatynyň Hamyab etrabyndan 300 ogolay maşgala Türkmenistanyň serhet ýakasyna baryp sygandy. Akça, Murdiyan, Mengejik, Hanaka we Paýdabat etrabyndan ýüzlerçe üýli öz üý jaýyndan bejaý boldy. Akça etrabynyň häkimi deputat Annamara Şahynyň Adatlyk radiosyna aýtmanyna görä, welaýatyň 5 etrabynyň obalary jeňçileriň iýeçiligine geçipdir. Howpsuzlyk şertleri dartgynlygynda galýar. Akça şäherine de jeňçiler wähem salýar. Ýollary jeňçiler ýollagçylar üçin kesdi. Harby bazalara da jeňçiler hüjum edýär. Jeňçiler bilen Erbeki adly yerli ýaraglaryň arasynda çatışyk bar. Uruşda agyr ýaraglarym ulanylýar diýip häkim aýtdy. Şu uluslarlyk Akçanyň ýagdaýy ýaxşydan 70 kışlaga kadar talipler elinde, uç uluslarlığında cidahan talipler etrafında jay alan. Hatta Akça uluslarlığının Murdiyan uluslarlığa geçen yolu kayıt, gidim gelim kayıt bar kelbilemiz yok. Murdiyan uluslarlığının 20 kışlaga taliplerin elinde yolu hem 4 taraftan kayıt. Akçanın o şäheriniň içinde hem etrafında bolup duran taliplerin uzaklığı 1,5 kilometrelik jaýlary bar. Hatta bir hil jaýlarda 2 kilometr olar jaýlaşan. Jowzan vilayatynyň Hamyab etrabyna hem jeňçiler geçen hepde basyp aldy. Awgan serhetçileriniň harby postlary hem jeňçileriň iýeçiligine geçdi. Emma Awgan güýçleri jeňçileri Hamyab etrabynyň merkezinden ýygyna serpikdirmegi başardy. Ýöne Hamyab etrabynyň obalarynda talip militanlarynyň hereket edýändigini Akça etrabynyň häkimi deputat Annamara Şahy bildirdi. Hamyabdan 5 gün boldy. Bir grup Molla Mejit diýe uluswaly namly hady talipler tarapdan uluswaly Hamyaba baranna bugün 5-nji güni bolýar. Orada Bozarok, Çöpletepe, şol iki kışlakdan olar şüphelenen bar. Hamyabda şol. Demirgazyk Awganystanda Islam döwleti adly toprağın jeňçileriniň yerleşendigini yerli resmiler ma'lum edýär. Jowzan vilayatynyň Derdab adly etrabyna daşçylar arada basyp alypdy. Akça etrabynyň häkiminiň aýdysýaça bu etraba heniz Islam döwleti diýilen toprağın jeňçileri gelmendir. Daşçylar vilayatyň Goştepe we Derdab adly etrabynda bar. Şoňa garamazdan daşçylaryň Jowzan vilayatynyň böleki etraplaryna da aralaşmagy mümkin diýip häkim belledi. Karabaýraklylar hazır bu atrapda ýok. Karabaýraklylar Akça uluslarlyga hazır gelen ýok. Olar Derdap uluslarlyk bilen Goştepe uluslarlyk. Ýani Jowzan welaýatyna tegişli uluslarlyk olaram arka uluslarlyklarda bar. Olaryň başlygy Karikmet diýer. Karabaýraklylar daşçylar ketdirdi. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.